bir ulaqan ders. Bu göründe halamın eşittik, hala eşitmesek hemmemizin başımızda bağlar. İnsanın 4 merhalesi var. Biri enesinin gövresi. Hemmemiz enen gövresinde dikbir var. Enen gövresinde çağa näme pikretýär? Çağa pikretýär hemmedatçı enen gövresi muqadiye. Gaşary çıksa öler muqadiye. Şu mahal gövredäki çağa, şu alem jahandan dağ, yer, göň, insanlardan habary barmy? Yok. Hemmedatçı enen gövresi muqadiyipdi. Özü hoş şu taqda. Dünya gelýär, görýär alem jahanı özüňiz gözümiz görüşmedi ýa-ni. Yer, göň, asman, yıldız, görsek bir tufardatla bar. Deslaqi enen gövresi, ikinci fireti, ikinci dünya. Üçüncü bir merhele var. O da yeresi barzah. Kıyamet bilen dünyanın arası. Ol mundan da giyinrak yer. Ruh çıkya, ruh çıkanna acayipleri görecek. Çön her kim şu mahallesili merhum olupdur qarındaşımızdan beylekidin 7 kat asmanın üstüne çıkya ruhla. Sonram yine barmalı yerine barıya. Bir asmanları geçiriye, acayipleri görüye. Biz şu mahal görmeyenimiz bilen ruhumuz çıkanna görüye. Çön barzah dünyadan geçsemizde ta kıyamata çeli bir dünyadan giyinrak. Çenança şu dünya giyinrak de enemizin gövresine nisbeten. Aham kıyamet deyip bir gurrunma, ol barzaktan öte giyinrak yer. Ahirin merhale. Bütün insanlığın ahirin merhalesi. Enen gövresi dünya, aham barzak. Barzak diyani kıyamet bilen dünyanın arası. Ondan meter giyinrak kıyamet günü. İnni şula evimizde ba, ruhumuz çıkanını da görüyor. Yönü ruh çıkandan sonra görüngde, ah, oh, ey bidatlı diyenimizin peydası yok. Näme deyip? Vakt geçiyor. Fırsat tamam oluyor. İmmen şu acayipleri, şu mahal görsen, ve bir mahal nahilli göreyim ben. Bir mahal Kur'an-ı Kerim'den görüp bilyen, bir mahal Resulullah'ın sözünden görüp bilyen. Hazreti Mevlana, Hanefi mezhepte bir alim adam ol näme diye. Saye-i yazdan bovet bende-i Huda, murde-i in alemo zende-i Huda. Tamene o gir zud terbi guman tarihi az afet ahir zaman. Bir Hudaýyň dostun tap, bir Ewliyaullah tap, bir Hudaýa aşyk adam tap, giýjewni Hudaýyň ışgyny götüren adam tap. Fiinden ýawaş göberme, ahir zamanyň afetinden dinartyň diýipdir. Ta inki ýank şeytany meňdeş adamlaň tüssesi, tozany aňry berdady ba, şonu gözüň öwünden aýyrsyn, galbyň öwünden aýyrsyn, galbyň saf bolsyn. Acayipler görürsün şonda. Ondan mer görüp bilmersin. Pikre galyp günün güýmenme diýipdir. Barmrak ýawaş Hudaý Taalaň bir aşyk adamlaň birine ýawaş ta inki ol gözüňde we galbyň öwündäki tozallar sübürsin, tüsler sübürsin, aýna ýanjaga atyp goýsun gözüňi we galbyňy. Onu ajaýip görürsün. Hulasa bir gurrun öwreleýin. Şol ajaýyby hemme kiş görýär. Kafir musulman haçan ruh çykandan soňra. Hoşa bahal ol adamy ki ruhu çıkmaka Kur'an-ı Kerim'in acayiplerini görüp ananıp Hudaýyň ışqı bilen jany çıkıp gitse gününün ol adam ve wawayla ol adamy ki ruhu çıkıp gitmeli Hudaýyndan gafil olup ve Hudaýyň kelamyndan gafil olup ebedi kösenje ve öküncüň içine girmeli wawayla ol adamdan.